Türkmenistan Türkiye yeni bir insanperwer kömegine uğradyp yer titremesinden ejir çeken sebetlere 130 sany düşegi berdi. Emma Türkmenistanyň hökümeti 6-njy fevralda Türkiýede bolan betbahtçylykly yer titremesiniň pidalarynyň arasynda türkmen raýatlarynyň bardygyny boyun alan hem bolsa şondan bäri raýatlarynyň ykbaly barada köpçülüge maglumat bermedi. Soňky insanperwer ýükleri Türkmenistanyň paýtagtyndan şenbe güni Türk howa ýollarynyň adaty uçary bilen iýerilipdir. Bu barada 28-nji fevralda ýarym resmi online neşri Türkmen portal Türkiýanyň TRT habar kanalyna salgylanyp ýazdy. Maglumatda Türkiýanyň Türkmenistandaky elçisi Togan Oral seçilenýär. Ilçhanamyň utgaşdyrmagy bilen yer titremesiniň bolan ýerlerine Türkmenistanyň gumanitar kömeginiň iýerilmegini dowam etdirýär. Dün gece 25 fevralda Türk Hava Yolları'nın uçarına yine de 130 sany düşegi verdik. Zerur seriştelerin gerekli yere kıssalı eltilmegini öpçün edýäris. Tip Türk elçisinin Twitter hatawynda edilýär. 6 fevralda Türkiýanyň günorta gün dogurunda we Siriýanyň Demirgazyk gün batarynda 7,18 bal güýji bilen dören yer titremesi derarly 50 000den gowrak adam wepat boldy. Zeper ýeden şäherleriň müňlerçe ýaşaýjysy öýsiz galdy, hastahanalar, mektepler we ýaşaýyş jaýlary ýaly müňlerçe bina ýykyldy. Türkiýe 3 aýlyk adatdan daşary ýagdaý eglan etdi. Türkmenistanda Türkiýe ýermek üçin gumanitar kömegini ýygnamak işi Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň çykyşyndan soň başlanypdy. Berdimuhammedow 8-nji fevralda Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanasyna baryp gynanç bildiripdi we bu ýurtda yer titremesinde ejir çekenleriň arasynda Türkmenistanyň raýatlarynyň bardygyny aýdyp her bir türkmen raýatyna goldaw bermegi wada beripdi. Tiýara hökümete taraptar türkmen neşirleri Türkiýedäki weýrançylykly yer titremelerinde ejir çekenlere kömegiň ýygnalýanlygy barada habar beripdi. Emma şondan bäri yer titremesinde ejir çeken türkmen raýatlary barada resmi maglumat bolmady. Türkmen häkimetleriniň häzir Türkiýedäki yer titreme boýunça hereketleri we türkmen jemgyýetine bolup geçen wakalar türkmen jemgyýetinde awtoritarizmiň täsirini we raýat azatlyklarynyň ýokdugyny ýene bir gezek görkezýär diýen pikirler orta atylýar. Hususan da blogçy Derýa Jomartow öz maglumatynda 6-njy fevralda bolup geçen we 50 000den gowrak adamyň ölmegine sebäp bolan yer titremesiniň Türkmenistanyň tebii betbahtçylyklara hem adatdan daşary ýagdaýlara nähili çemeleşýänligini görkezýär diýip ýazýar. Awtoryň pikiriçe Gurbanguly Berdimuhammedowyň yer titremesinden ejir çeken türkmen raýatlarynyň bardygyny ikrar etmegi Türkmenistanyň hökümetiniň tebii betbahtçylyklara garşy göreş strategiýasynyň üýtgemegini görkezýär. Adatça türkmen hökümeti daşary ýurtlarda betbahtçylyklar ýüze çykanda şol ýerde ýaşaýan türkmenleriň ýagdaýy barada dymýar. Mundan başga da blogçy Türkmenistanda haýyr sahawat we pul ýygnamak işleriniň raýat jemgyýeti we jemgyýetçilik guramalarynyň arasynda esasanan Berdimuhammedowyň Türkiýanyň elçihanasyna eden saparyndan soň güýçlenip başlandygyny belliýär. Şeýle-de bolsa maglumatda Türkmenistanda toplanan kömegiň esasan Gyzyl Ýarym jemgyýeti we Gurbanguly Berdimuhammedowyň fondy arkaly utgaşdyrylýanlygy aýdylýar. Bu aralykda awtor türkmen raýatlaryna günden göne kömek eden we Türkiýedäki elçihanasynyň utgaşdyran insanperwer kömeginiň prosentini hasaplamagyň mümkin däldigini belliýär.